Hemen salam. Ne şu gavanyan ayarlar vardaydı gelýän. Eğer sen goweryan diýendere men arada bir video paylaştım. Men eğerim goweryan süýýän şoň üçin gysganýan. Düşünýändem şeýdi kurlýar. I think eğerim seni süýýän sen süýüşüm ýaly. Sen şonu pikirlendiňmi? 1. 2. Eğerim seni süýýän etdiňmi bir zat? Näme etdiň? İşte dedim ok. Eğerin daşar teretmediyanak ne ettin? İşte dedim ok. Eğerin başka yıllardan keyip almadı yani. Ne ettin? İşte dedim ok. Eğerin ne için başka yılları seyretti? Olar figurası oldun. Olarda çıkıp yatan bıkın yok. Şeyle kalın bıkın yok. Ya göğüne yetip duran sallam duran göğüsü yok. Ya da ullokon birine deyip duran yüreğinde sırtınıp duran iksanak ullokon lehşkesi yok. O gıyların daşı gurul hile yana kopturan karnam yok. Sallam yatan jirna karnam yok. Veya o gıylar özünü seyretmen bilyada. Spor sağlığı atna ya. Diyet tutya gerek olsa. Bir ne çay atna ya. Deyip şu bıkkınlarla dinleyin diye. Veya o gıyız öz için oğudunluk gerek. Başka adam için de. Öz için oğudun olsa pasayan yaş görünüyor o gıylar. Oğudunum görünüyor. Son. Fizikasını koy. Oğudun. Lişne jir yok. A. İçkeşiklerine feretleyen görün. Yanıp duran şıkkarın içkeşikler. Gipurlu zatı. Hirdülü siksuganlı. A senin ne ama? Şu klasik nemelerin aylan börsün. Geçen yılkılara. Şöyle atam şu klasik eğneşiklerin aylan börsün. Erkek diyen adam o yüzün yanına gitti ya. Настроение galya. Adrenalin yaşaya. Sever daha şu eğneşiklerini görüyor ya fiziki figura oldun küsücük. Şunyandım. İçkeşiklerin görüyor. Nastoka islese de isteği var artıya içkeşiklerin orta. Hasan mete isteği artıya. Senden ama hiç sat yok. O yüzün endamında yekilişli tüyleri yok. Kim bir arsa pürsüz. Sen ne mi? Ayağın tüylerini östürtüyorsun. O ayağın tüylerini anladısın. Eğilik taraflarını östürtüyorsun. Vaxtını ayıran. Doğun. Hipte de bir yedek var. İpliyas ettirmeli. Arsalatmalı. Seyrettirmeli. Şu vara. Erkek luboy vatyanı süyüşmeli gelenini. Aslıca burayatını ilpillap dursun. İçkeşik eğen mi? Sayılı önkü konu içkeşikler. Hemen ayır taşlı. Tədesini al. Oğudanlarını al. Sen öz figuranı, özün beyin, spor sağlığı düzelt endamını. O iyi biçip serial görüp yatma dara düşünýändem. Türeski seriallar görüp yatýarlar, biştad edip şeydir. Şolong durmuşsun ardı edip. Sen ilk öldürmüşsün düzelt. Onusoň bir eğer menden daşar gezýär. İlk figuranı düzelt, içkeşiklerini düzelt, arasdaçylygyny seyret, oğudanlygyny seyret. Ondan soň sen eğer gitýän başgasyny gör. Son o erkeğim her gün gelende beynisine o beynin urçuklary ýany koyup iýmek gerekken o yok yerden bakana tapýarlar. Ejem beýdidi, doğunun beýdidi, palan garnaşyň beýdidi. Sen başgasyny seyretýän, men ýanyma gelen o. Son pastella da birazcık agon bol. Düşünýändem pastella da birazcık agon bol. Agon diýende özüň düşünýärsiň. Gezýän agon näse ýaby? Öýündäki näme? Uje kuldara işsad işe yaranan kul düşünýändem. Peýdalanıp bolanok içeride gezýän bolsa super agon. Soň erkek gezer de başgasy bilen. Sen hiç sat ýoksa ýaby? Näme soň men söýýän, köýýän, sen söýýän erkek halas eden o hiç saçanam. Sen söýýän bolanda näme? Erkek söýgüsi senne bolma, saňa garşy hiç söýgüsi ýok. Söýgüsi ýok da garas. Sen neçe söýüsün? Hayır yok. Şoň üçinem oğudun geyin. Pastel agon olsun. İçkeşiň tertemiz bolsun. Endamyň wapşy ýylpylap dursun. Figuran gülýanak bolsun. Bize işten ärin gelende beýnisini ibadet etmek gerek. Ne düşünýärsiň näme diýelmi? Boş şolatlar etsem sen ärin bar wapşy gözüň gıçça bilen seyretmeýär başgasyny seyret. Öýündäki doýurdu da him zat gowy lüks düşünýändem ayar lüks diýeli. Sen şo lüks ayar bolman başar. Botana soň aýagyň içer gitmez. Erkeğin içer gitmez. Ayarlara
kato öz yan yoldaşlarını gawanıp belli bir derecede beter gawanıp nirde sen näme etdiň, näme şin telefona jogap berýän, nirelerden tapýardyň, näme şin dostuň ýanyna gitdiň, näme şin dostuň ýanyna käň garlyň işte wagtyň näme şin jogap berýän, ýa sen men başgasy bilen izminýat etýäm, gezýäm, ýa ýene bir sürü zat diýerler. Wot adamda aýaly da erkekde de şolar ýa bolup bilýär. Bir adamı günde kulağına koyup dursan ırsarap sen meni aldatýan, başgasy bilen gezýän, ya men figuram halan, o sen başga gyýlary seretýän, ýene bir zat näme tapdyň o gyýlary seretýän, sen gezýänsiňdir, men sana ynanamok diýen aýallar bar. Günne ärleriniň gulagyny eten iýen aýallar. Şu aýallar görün bir tarapdan birinji oçur öldüňiz näkär. Siz etmejek erkegi etmeýänem bolsa, sen etýänsiň, sen gitýänsiň diýip günüň dowamında passiýany kellesine goýsun, o erkek bar, kellesine oşa bir gapdan durýar. Men tege ol işde edemok diýär. Aýalymdan daşa başga ýerle gezemok diýär. Şunaşdy, şo wagtda gezmeýän bolsa, maňa ynanmaýan bolsa, indi men şonu etip görkezjekdi, gezjek diýär. Wot, ondan erkek gezip başlaýar. Aýalyň götem duýunyp bilenom, habaram ýok hissatdym. Ýene de orsaram dowam etýän gezýändiňiz diýip. Gezmejek adama gezýän diýip gezdirýärler. Gezen wagtlarym habary ýok, näme bolup geçýäni. Ýöne bu kim aýallar habarsyz däl, käbir aýallar bar, nasok kellesi güçlü. Ama olar bilýär ýöne. Ýa lewa temli ýere gitýänini. İşte de diyecek kolam erkeği zordan etmeyecek işini ettirmek gerekir. Gezmeyen erkeği sen gezýänsiňdir diýip bir sürü nemeler üstüne atıp ona yalan zatlar atmak gerekir. Etmeyecek adam, etjek adam sen nähil ynansan bile yan yoldaşyna. Men 100% ynanýan, o meni aldatmaýar diýsen bile 100% etýär. Emmedim. Aýal başgalar näme üçin öz ärinden daşar ýa-da öz söýgüsinden daşar, başgasyny bilen gezilýär, başgasy bilen tapýar, aldatýar diýeli. Birinji oçur aýal, ýani är aýallar. Olaň per oçur ärleri käýbiresi gatyryp gawanjak bolýar. Ay söýsün gawanarsyn söýmek bir aýry, gawanmak bir aýry, ynanmazdan daşar çykmak, oňa garşy ynanmaň ýok, şolar ýani ýagdaý bar. Şu taýda käýberýäse öz aýallaryny gatyryp gawanýar, daşy aýal 50 ýaşynda bolsa da gawanýarlar. Şeýlaýdyn. Sen işte kim bilen görüşýän, kim bilen gezýän, sen işe giçýärliň kim sen getirip gitdi, haýsy söýdüň getirip gitdi, ýa birini tapyndyňmy, telefonuňa jaňatdyn, sen ýerdeň, näme üçin şo açmadyň ýene birde. Bana şolar ýani aýallaryňam ýanky nasranýasyny bozýarlar, göwnüne diýýärler. Aýa şo iş etmedigen bolsa şonu etýän ýany şoňa garşy aýtýarlar. Ýöne iş edip 1 ýyl aýdarsyň, 2 ýyl aýdarsyň, 3-nji ýyl, 4-nji ýyl, 5-nji ýyl dowam etsen, aýal maşgal oje doýýar şo zatmy sen şolar ýany bar bolgusy, samsyk sözlerinden doýýar, remisinden, gawanjagyndan. Uşy diýe men diýe seronu diýe adam kunte diýe maňa kunte sen niýe gezýän başgasyny diýe är helini, o da diýe gezeyni menim diýe. Gezjek diýe. Seronu diýär, gezmesem gezdi diýdi maňa diýe, näçillap diýe, men şonu gepini eşitdim diýe. Uşy men gezjek diýe. Şonu aýal maşga gezip başlandy, erkem bar, götem duýanyp gynasakda hiç sap bilen o. Ýene de şo sampurdanmasyna dowam etýär. Soňra aýal maşga näme üçin gezýär? Käbiri erkekler aýallary işlese de aýalynyň elindäki puluny alýarlar. Nämemiş, maşina aljakmış, ýene bir zat aljakmış, jaý etjekmiş. Aýalynyň puluny elinden alsaň, gowzat däl. O pulu aýal gadan, aýalyň puluny goşulmalylar. Soňra erkek adam öz aýalyna ýa-da söýgüsine süýji söýder, aýdan okur. Sen näme kimsizçi sözler aýtjarlar, oň göz ýaşyny dökdürýärler, oňa söýkýärler şo gyýda ýa-da aýalyna bolsun. Bu şo zatlar etsen aýal maşgalaň ýüregi sowaýa oje. Sowaýa ýa-da ýaşy erkekden. Haçan görsen onu jat etýär, haçan görsen gawanjak nerwi remisi bar. Soňra pastellerde olar erkekler bardyr. Öküz ýanakop aňgasyna bakyp ýatýany, o şolar öküz ýanaklar
Ayalının näme isleýändigini aýaly razymy onun pasteýelde göwnüne ýaraýarmy? Hiç sorap idanyklar habarlary ýok. Diňe özüm bilýärler. Bu şolar ýani öküzlüğüm aýaly bolsun, söýülse bolsun, has go erkek tapýarlar. Göwnüne jaý, ýüregine rahat erkek tapýarlar. Sebäbi öz ärinin ýüregi sow. Hemmäge salam. Şutaýda görüň öresim gelem. Köp aýallar men söýýän diýem. Menim on söýýän diýem. Şolar ýa-da düşünjesi bar. Söýgü näme demek bilen? Söýgü bolsun, aşk bolsun. Erkek adam öz aýalyna hiçbir şekilde endamyna gök salmaz. Onun ol gözlerinden ýaş akyttyrmaz. Onu kimsetmez. Onun üstüne ullu konsesi bilen gıygırmaz. Onun endamını hiçbir şekilde şikes yetirmez. Dövmez endamını. Hemişe ol aýalyň arkasynda durulsa, eger ol aýal sözünde dogry bolsa, bul erkek kelles azçyk işleýän bolsa, dogry bilen näme dogryny tapany bilýän bolsa, aýalyň arkasynda durur. İlin gipine gitmez. Goňşusy näme dipdir, inatasy näme dipdir, doganlar näme dipdir, oňa gulak atmaz. Erkek adam aýalyny söýýän bolsa, hiçbir şekilde onu janyny incitmez. Seni söýýän, seni söýürüm için urýan diýmez hiç saçan. El galdyryp aýany urýan adam bu erkek däl. Ol erkeğe değişti yerem yok. Ol bir piç böyle piç. Kutorun piç. Men diýjek kolam şutaýda söýýän adam hiç el galdyrmaz. Kimsetmezem, ağlatmazam. Bahana da tapmaz seni urmak üçün. Sebäbi ol sen gözüň ýaşyn akara, jydamaz ýüregi, jydamaz sen söýýä. Sen ýekeçe saçlaryň bara kaçan istemez ýere. Sen hakda garramaňam istemez. Sen kesel bolmaňam istemez. Sen üçin her zat eder, sen ýüzüň güllürjek bolar, beýendirjek bolar. Ýöne seni urmaz hiç saçan. Söýýän adam urmaýa, el gallyrmaýa. Ýöne prosto seni ulanýan bolsa, kak inkavator näme jüje çykaryp berýän zatlar, senin çağa dolup berýän. Çağa dolutmak üçin seni ulanýa. Öýüň tämirligini etmek üçin seni ulanýa. Sen oňa hyzmatkär, sen oňa akşam aýallyk borjuny ýerine ýetirýän. O näme diýär? Öküz istat eden ok aňyrta serep ýatdy. Düşünýäňde? Sen işleýän bolsaň, işleýän zenan bolsaň dara işe gitdi. Sen etil äriň bilen deň aýlyk alýan. Aýlyň äriňe deňje aýlyk alýan. Ýöne sen hem aýlyk alýan. Bir iş etýän, ondan daşy öýe gelbem iş etýän, tämizlik etýän, nahar bişirýän, çağlaňa giydirýän, ütüklet, eňneşikden ütüklerýän, akitýän, getirýän, o çağlaryň yaramany tamam sen başyna oturýan, seretýän. Garaz hemme zat sen üstüňde. Ýöne ärin näme diýär, seňle deň aýlyk alýan, näme diýär, öýe gelýär. Eline pul, telewizor görýär, pul, futbol görýär, oyun oýnýar telefonna. Düşünýändem saňa da. Näme habar bu iýmene diýär. Düşünýändem. Itapanetini seni urýarym. Saňa seni urýan, seni ağlatýan, sen sünkuňe ziýan ýetirýän, sen ýüregiňe ziýan ýetirýän adamyň aşky barmy? Söýgüsi barmy? Sen şo zatlary ynanýarmy? Aşk diýen adam, söýýän adam, mesela aşk söýýän adam, misal men öz ärim babasy düşünýändem, ärmi aýal hökümde goýan, özümi erkek roluny alýan. Men ol erkek urusum gelenok, ağladasım gelenok, sebäbi men onu görýän, on göz ýaşlar dökülse men nasryňam gaçar, kipim gaçar. Men onu hiç ağladasım gelenok. Bolsa men onu beýendirjek, soğutçyklar aljak onun üçin bir zatlar etjek, sebäbi ol İşte yarın pulamadan ya işlemede öýde oturýanam bolsa öýüň işlerini etdi. Maňa çağa berdi, çağa dolup berdi diýeli. Düşünýäňde hem çağlama seretdi. Sen näme etdiň? Erkek näme etdi? Soğugat almany bilenok. Süýjü sözler aýtmany bilenok.
Akşam şonu erkeklik borcunu öküz ýanyk aňarta seretpýärdi, öz işini bitirdi, şu aňarta seretpýärdi. Isap bilen ok. Aýal orgazmy alypdyrmy, doýupdyrmy, doýmadyrmy, ondan habary ýok. Düşünýäňdem. Ýene de nämemiş seni söýýän, sen şu zata düşünüp urp bolan soň seni söýýän dip barýar. Heleyniň ýanyna. Olardan erkek bolmy? Olardan erkekle ýaşaşandan, ruş iki jödüm gowy ýaşan gowda maňa mesela